Men kameramy işläp durum söhbet. Bağış. Başladym. Akşamlar hayırlı. İyileşler. Söhbet akşamlar hayırlı. Biçarşı. Geçýärsi. Gowy agaylar. Salam iyileşler. Gow yaş. Gow. Oňa söhbet bugün soralar we düşünjeler nämämizde, aslymyzda kime. Bugün gurrun etjek zatlarymyz söhbet esasy yalanlar hakynda-da bu temamyzyň adam görýän bolsaňyz yalan bilen ýurt dolandyrylmaz diýäris. Indi söhbet biz Türkmenistan öz başlaplygyny aldy diýilip bir söz bardyr ortalykda. 33 ýyl boldy diýilýär-de öz başlaplygyny alalymyz bäri. Ve öz başlap prezidentimiz var diýerler, öz başlap meclisimiz var, öz başlap ýani ähli zatlar bir ýurdu ýönetmek üçin ähli zatlar bar diýerdi. Ýöne bu zatlaryň hemmejeti yalan bolup çykdy. Ýani şuň indi hasam beter aýdym boldy bunyň yalandygy. Indi biz bugün esasy nämämiz agyrlygymyzy şu Türkmenistandaky meclise bermekçi bärde Türkmenistandaky meclisiň yalandygyny we hiç hili halkyň bähwidine, halkyň problemalaryny çözmek üçin o ýere ýygnanmadyklaryny biraz özümiziň bir akyl ýetirişimizçe aýdyp bereli. İlleşlerimizden bir ýerde biraz üşüşýänçe. Indi söhbet şeýle bir zat bar, meclis işleýiş şekilleri bar-da, meclisiň bir näçe şekili bardyr bunyň. Ýöne men özüm şeýlere bir näme etdim, pikir etdim de bunu biz ýaly toplumlar ýa-da biziň halkymyzdaky ýaly bir bilgiden, bilimden uzak tutulan toplumlar üçin ony bir näçe bölekleri bölüşdirip aýdyp oturmaga näme ýok. Sebäbi aýdamyzda da akyl ýetirip bilinmeýärdi. Şoň üçin iki bölege böldüm bunu. Meclis işleýiş şekilinde. Bunun birincisi dogrudan halk tarapyndan, ýani meclis agzalary, milletvekilleri dogrudan halk tarapyndan seçilip, saýlanyp we dogrudan halkyň meselelerini, ýani şuňky, düňkü we ertirki boljak halka öňündäki çözülmeli meselelerini ara alıp maslahatlaşyp we wagtynda çözýän, ýani dogrudan halka işleýän bir meclis. Birinji. Indi ikincisi görnördi halkyň meselelerini çözýän ýalak bolup ediline şu wagt ekrany görüşüňiz ýaly. Halkyň meselesini, halkyň problemalaryny çözmek üçin üýşýän bir fasat sergileýändirler, ýazýandyrlar, pozýandyrlar. Ýöne hakykatynda halkyň problemalaryna bagly bolmaýan, halkyň düňkü, şuňky, ertirki meselelerine hiç hili bir ilişkisi, baglylygy bolmaýan başga zatlaryň gurrun edilýär we halkyň öňkü çözülmän ýatan meseleleriniň üstüne hasam beter agyr meselelerin, problemalaryň gelmesine sebäp bolýarlar. Bu da ikinci, ýani edil şu wagt bizim Türkmenistandaky şu wagt görýän meclisimiz bu ikinji adegişlidi. Bunu näme üçin beýdýärler söhbet? Ýani ady üstüne meclis bar. Meclis bar diýip halkyň adyndan edýärler bunu. Gepleýärleriň näme? Agyr ýerem şu ýerde, ýani bizim halkymyza getirýän bir agy ýeri, agyr ýeri şu taýda bizim adymyzdan, bizim toplumumyzyň, bizim halkymyzyň adyndan gepleýärler. Indi geçen bizim habarlanmada çıkandır söhbet Lewap vilayetinde bir ildeşimiz
eknek gär yerine. Yani onun memeleri bilen aydılık verilendir detallar bilen bile. Eknek gär, şalek gärdi. Soň şol kalbogyň näme owaň arçyny bunyň ekinini elinden alýar. Ekininiň hemmejen ýa çykdajysy hemme zady bu adama aýtdy ýöne. Iň soňunda şalysy ýetişenden soňra bu kalbogyň arçyny elinden alýar. Ekinini doğru hemmesi. Soň bu adam bu ýyleşimiz Türkmenistan Adalet Ministrligine, prokuraturasyna, başga da bir arz edip bolmajak yerlere arda ýazýar, kagazlara bir ekrana näme edip görkezdilendir. Ýöne hiç ýerden jogap bolmaýar. Ondan soňra Milli Halat Ediş Komitetine ýazýar arzany, ýagny şu ýere ýazýar. Ýazýar biz onu ekrana berenmizden soňra ertesi günü bu ýyldeşimiziň problemasy çözülýär. Ýani elinden alınan ýetkisi elinden alınan ekini hasyly ýyna gaýtaryp berilýär. Bu näme ýani anlajarsyk bu? Ine Türkmenistanyň içinde meclis bar, bir de meclis. Ordan ýurtdaşlyk Milli Halat Ediş Komiteti tarapyndan ýönetilýän bu meclis. Indi bizim işleyişimiz bu taýda gönü halkyň meselelerini, düýünkü meselesini, bugunküsünü, ertirki öňünden bolup biljek problemalaryny ortağa atyp ýygnanýar, üstüne massaga dedýär, ýygnanýar. Pikirler ortağa atylýar, näme problema bar, çözgüdi näme, bu zatlar hakynda gurrun edilýär, soňra kararlar alınýardy. Ýa Türkmenistanyň içinde meclis bar ýöne. Ýani şol ýyldeşimiziň etrawyna degişli, haýsy etrapdy şol söhbet? Yani ötürü ýalňyş. Şol etrawyň milletvekili näme iş edýär? Bu zatları çözmäni, görmäni, ýagny dogrudan halky temsil edýän bolsa, şo etrawy temsil edýän bolsa, häzir ekranlarda aýdylýar, halk tarapyndan seçilen milletvekilleri diýip çykýardy. Ýöne etmeýän eken. Emma şu wagt Milli Halat Ediş Komitetiniň ortağa çıkaran meclisi bu işleri doğruluğuna çözmäne taýýar we ýuwaş-ýuwaş käbir ýyleşlenmediň şolar ýalyky meselelerini wagtynda çözüp bermäge de ýardam edýär. Indi biz şu taýda şuna aýdyp geçmekçi tökbedine bir geçen demedi karar alypdyk-da şu wagt Türkmenistanyň içindäki meclisine bir ay wagt berdik. O da indi öňümüzdäki 5-nji ýylyndaky ýygnanşygymyzda aýdylyp geçiler wagtlar dolýar. Ýani gelkäri ýyzyň almaly edilen 7 milliard dollarynyň üstünde ýygnanşyk geçiripdik. O ýygnanşygam nämeden? Ýani Türkmenistanyň şu wagtky hökümetiniň cinayetçiliğini Birleşen Milletler tarapyndan suud edilendiği üçin Türkmenistanyň içindäki şu wagtky bar bolan meclisi şol Gurbanuly Berdimuhamedowlere üstünden iş açmalaryny we bu cinayetlerin üstünün açylmalaryny Gurbanuly Berdimuhamedowyň we Serdar Berdimuhamedowlaryň işinden uzaklaşdyrylmalydygy hakynda ýygnanşyk geçirdik. Onuň wagty indi az galy şu neçenli meclise bir ay wagt berdik ýöne Türkmenistanyň içindäki meclisi bu zatlardan uzakda durdular, hiç ýeli ses çykarmadylar. Ondan soňra şu wagt ýyleşlemede de bir bildiriş hökümünde bolsun, kardeşlerimden madyr bu taýda. Şu wagt Milli Halat Ediş Komiteti tarapyndan ortağa çykarylan gurucu meclis Türkmenistanyň içindäki meclis ýönetimini işleyişini doğruluğuna eline almalı hakkı hukuku var ve eline almalı da ayarlanılyandır. Bunun için illeşlerimizde tarafından nähilek teklipleri, bildirişleri bar olsa ya da öňde bir giden işler boljak, ýa-ni doğrudan halkymyzyň meseleleri hakyndaky işler ediljek. Bu işlerde de bütün halk bolup ellerini çermäp girişmeler gerekli diýip
şeýle bir nemäni başlangyç edeýin men söhbet. Mhm. Senem aýdyp bilersiň. Sowal ýaşyny bir mejlis diýilende buňa bir açyk halkyň diline bir düşünür berel. Senem aýdyp geçdiň ol mejlis asly ýasyetinde bu döwletiň döwlet edýän bir iň ýokary bir gurama. Mukaddes. Yok, mukaddes hasaplanýan bir döwletiň mukaddes hasaplanýan bir iň ýokary guramasy özüm garaşsyz öz başdak erkin işleýän bir gurama we bu ýere gelýän deputat diýilip aýdylýar. Deputatam rus dilinden alınan sözlük elbette. Yani bu deputat olana gaty ýalňyş neme berýär? Oň deputatyň näme many aňlatýanyny kynazakda watandaşlarymız üns bermeýän bolsa çemeli. Şonuň üçin millet vekili diýip alsa kas dogry bolar. Bulam türk sözü elbette onu türkmen sözüne deneme gelýär. Milletin vekilleri dil wagtlandyrylýar. Yani şu ekranlarda görýänimiz meclis Türkmenistanyň goşadarına içinde aýdaly. Türkmenistanyň goşadarına içindäki meclisine ýygnanşan millet vekilleri, milletin vekilleri. Ýöne şu vekilleri türkmen halkynyň hiç bir tanaýarmy şolary? Şular birden birini tanıyan adam barmy? Indi bizi sinla oturan, biz görüp oturan vatandaşlarymyzdan tanıyanlar, bağlı bolsa şu ýerde ýazsynlar. El çarpýarlar. Näme el çarpýarlar? Bu da meclisin başlygy ekranda görýänimiz. Geçen adyny aýtyp geçipdik. Ýalňyşmasam näme düşün ady? Dünya Gözel Gulmanowa. Meclisin nemesi başlygy hukmunda häzir wezipesini ýerine ýetirip oturur. Şimdi biz meclisin esasy etmeli işlerini birazcık aýdyp geçeýin men bärde inşallah. Üstünde kur döwletiň meclislerinin bir etmeli işi var da eger şu meclis hukuk üstüne gurulan bir meclis bolsa ya döwlet hukukyň üstüne bir gurulan bir döwlet bolsa, meclisin öz başdaky işleýän bolsa, demokratiýa bar bolsa, halkam şu demokratiýadan peýdalanýan bolsa, onda şu meclisin esasy etmeli işleri var da meclis kanun çıkarç organ hükmünde öz işin yerine ýetirýär we şol wagtyň özünde dürli wezipeler yerine ýetirýär. Nijik men şaýda bir 7 sanak nemeleri var, şu esasy nemeleri bu dünýä döwletler tarapyndan meclisin etmeli işlerini aýdyp geçekden okak geçeýin men bärde. Birinçisi kanun çıkarmak. Yani meclis ýurdun kanunlaryny döretýär we ütgödýär. Täze kanunlar kabul etmek, bar bolan kanunlary ütgötmeler giýirmek ýa-da ýatyrmak prosesi şu ýerde alınıp barýar şu meclisin içinde. İkincisi budjet tasdiklamasy. Hökümet tarapyndan taýýarlanan budjeti gözden geçirýär. Yani dolandyryş hökümet tarapyndan taýýarlanan budjeti gözden geçirýär we tasdiklaýar. Budjet döwletiň girdejilerini we çykdajilaryny ketgitleýär we meclisin razylygy bolmadan güýje girmeýär. Bu ikincisi. Üçüncüsü dolandyryş hökümetiň hereketlerini gözegçilik edýär. Üçüncüsü şu meclis dolandyryş hökümetiň hereketlerini alyp barýan işlerini gözegçilik edýär we zerur bolanda derňew işlerini başlatýar. Ya derňew işlerini başlaýar. Meclis başlaýar şu hökümetiň alyp barýan işlerini. Meclis hökümetiň işini ýyzarlaýar we jemgyýetçilik serişdeleriniň dogry we netijeli ulanylmagyna üçin edýär. Türkmenistanyň üçüncüsü hasmy hökümet üstüne durup geçelenmesin neme deýin. Dördüncüsü halkyň wekilçiligi. Şimdi meclis agdarlarynyň üstü bilen halky wekilçiligi edýär. Halk şu taýdaky millet wekilleri yani halkyň wekilleri. Meclis agdarlarynyň üstü bilen halky wekilçiligi edýär. Meclisin saýlanan agdarlary saýlawçylarynyň bähbetlerini goraýarlar we seslerini parlamentde dinleýärler diýe. 5-nji halkara şertnamalar. Halkara şertnamalaryny tasdikleýär. Meclis ýurdun beýleki döwletler bilen kanuny güýje girmek üçin baglaşylan şertnamalary tasdikleýär. 6-njy konstitusiýa ütgötmeler. Konstitusiýa ütgötmeler girme hukuky bar meclisin. Konstitusiýa ütgötmeler adatça parlament agdarlarynyň köpüsiniň razylygyny talap edýär diýe. 7-nji jemgyýetçilik siýasatlaryny keskitlemek. Yani ýurdun umumy siýasatlaryny keskitleýär we bu siýasatlaryň durmuşa geçirilmegini üçin edýär. Meclis sosial, iqtisadi we bilim, saglyk ýaly meseleler boýunça
siyasatlar döreger. Meclis demokratik cemiyetlerde möhüm deňagramlılık we gödäwçilik mehanizmi bolup ýurdu dolandyrmakda möhüm rol oýnaýar diýip. Meclis ýurdu dolandyrmakda möhüm rol oýnaýar. Indi şolara okap geçdim. Indi ýeňiş häzirki wagtda Türkmenistanyň meclisi goşadyrnak içine alal bu meclisi. Goşadyrnak içine alýanmydym häzir suud edip berer şunemede öňe aýdyp geçdik we ýene üstüne durup geçmemiz gerekli sebäbi bu bir sanat çykyş bilen düşün halkyň aňyna kabul etdirmek kynrak bolarmyka diýen. Ýurdu dolandyrmakda meclis möhüm rol oýnaýar diýerler. Yani bu islenlik bir döwletiň islenlik bir ýurduň meclisiniň alyp barýan işi. Eger şol meclis öz başdaky işleýän bolsa, ýöne Türkmenistanda häzirki wagtda meclis öz başdaky işleýärmi? Bu bir. İkincisi, häzirki wagtda Türkmenistanyň meclisi şu wagtky Türkmenistanyň goşadyrnak içindäki häkimetiniň alyp barýan işlerine seljerme berýärmi? Bu ikinci. Indi ýa sen aýdyp geçdiň-de şol Lewap welaýatynyň tädäli we Traworlar bolan watandaşymyzyň başyna gelen ýagdaýy watandaşymyz özlem düşündirip berdi we biziň halaý seçik komitetimizde we habar kanallarymyzda da öz nemesini uğratdy. Biram çykkansyz ýagdaýa düşenligi üçin sebäbi Türkmenistanyň ýokary prokuraturasyny öz ýaşaýan welaýatynyň prokuraturasyny we ýene-ýenelerine bir näçe sanak guramalara şolary arşikaýet edýär. Ýöne hiç birinden jogap gelmeýär. Jogap gelse de kanagatlanarly jogap gelenok. Ýa näme işiňizde seredilip otýar. Ýani ýene şoňa meňdeşdiler. Nälik nemeler gerýär boly. Iň sonunda biziň nemämiz, biziň gapymyz kakýar diýeli. Biziň gapymyz kakandan soň bu ýigidiň ýa bu watandaşlarymyzyň ýigit diýmeli bir adamdan ibaretdir. Bu watandaşlarymyzyň işi çözülýär. Indi soraw şol watandaşymyz bize habar ýetirmedinden öň Türkmenistanyň ýa goşadyrnak içindäki ýokary prokuraturasyna arşikaýet edende näme üçin bu işi seredilenok? Ýa bolmasa seredilenok diýsem ýalňyş bolar. Şolar ýalyk alyp barylýan döwlet ýurduň içindäki problemalar bardyr. Şolar ýalyk problemalar näme üçin çözülenok wagtynda? Näme üçin seredenoklar? Ya şol ýurdun şol etrapdaky ýa sen dogry aýdyp geçdiň-de şol sebitde şol bölgede ýaşaýanlaryň özleriniň nemesi bolmaly. Ýani millet wekilleri bolmaly, deputatlar bolmaly. Şolar näde näme iş alyp barýarlar, näme üçin seredenoklar bu işi. Diýmek şol ekranda görýän meclisiňizde şu ýurdun problemalary agzalmaýan bolsa, döwletiň esasy kimçilikleri ýa halkyň ýagdaýy ýa şolar ýalyk edenetdilikler ýa kanunyň işlemeýän ýa işlemeýänligi ýa hukugyň üstünliginiň ýoklugy şeýerde agzalmaýan bolsa diýmek bu meclisiň özü bir ýalanlygynyň suwtnamasy. Meclis bir ýalanyň üstüne gurulanlygynyň suwtnamasy. Şu ekranlarda görýäňiz şolaryň haýsy birini tanaýar häzirki wagtda biziň kardeşlerimiz. Sorak şo ýerde. Onsoň Türkmenistanyň hukumy üstünliginiň ýokdugyny biz aýdyp gelýäris bir näçe wagtdan bäri. Şu meclis agzalary diýerden şu goşadyrnak içindäki meclis agzalary şol atlar näme üçin aýdanoklar häzir. Cumhuriyet sözüni aýyrdylar. Şolar Cumhuriyet sözüni aýranlyklaryny biz ekrana çykyp aýdyp berip otyrys. Saparaga da aýdyp geçdi, Halmuradaga da aýdyp geçdi. Beýle kardeşlerimiz hem aýdyp geçdiler. Cumhuriyet, Türkmenistan Cumhuriyeti ýykyldy. Soň ýykylanyň suwtnamasyny bile görkezip berdik. 1924-nji ýylda kabul edildi Türkmenistan Cumhuriyeti. Ýöne häzirki wagtda Türkmenistan Cumhuriyeti diýilen söz geçenok Türkmenistan konstitusiýasynda da geçenok. Indi şu sözü ýa şu problemalar agzamaly gurama şu Türkmenistanyň meclisi bizde. Indi şeýle soraw çykýar. Eger şu meclis şu problemalar Türkmenistan Cumhuriyetiniň ýykylanlygyny agzamaýan bolsa, diýmek halk agzamaly. Halkam agzap otýar häzirki wagtda. Biz sesimizi çykaryp başlaýar. Ýöne şoňa reaksiýa bildirýän meclis barmy häzirki wagtda? Türkmenistanyň içinde. Onu şolar söhbet el galdyrýarlar-da şu wagt. Şu taýda bir karar alýan bolmalylar. Ýöne şeýle soraw çykýar.
Türkmenistan'da näçe tane partiýa bar? Ýekece partiýa bar, o da Berdimuhammedowyň partiýasy. Kararlarym şoňa boýunça alınýar we hemmejeten diňe şo boýunça şoňa işine gelýän kararlara el galdyrylýardy. Hemmejesi şu wagt ýani illi-de gözüme el galdyrylýar. Indi söhbet bu taýda bularyň bir ýalan bir nemesi bar dine şular bar üşýär diýeli, ýygyna gedýärler, geçirýärler ady mejlis. Bolýar bu mejlis diýmek ýöne bir zaldan ýa-da bir ýöne bir oturmakdan, ýygyna getmekden, el galdyrmakdan ibaret däl, onuň arkasy bar. Bu kapydan çykanyndan soňra sen iş etmeli. Ýani şeýle bir zat bar, meselen bir aýdym aýtjak bolsaň, storyň üstüne oturarsyň, aýdymyň sözlerini ýazarsyň, sadyny ýazarsyň ýöne. Ýazyp bolanyňdan soňra çykarsyň, saz çalmalydyr. Ýani ýazan sadyň işe. Ýani sözleri okap aýdyma geçirersiň, heňlendirersiň, bu da işdir. Indi mejlisde geçýärler, el galdyrdylar, karar aldylar falan filan. Ýurdun ösmesi üçin ýene näme? Türkmenistan görülüp duran sanlar ýaşaýar o taýda. Ýaşarýan bir ýerde. İkinciden, bütün halk ulusy kiçesi 7-den 70'e ýurdun daşyna höwesli çykmagy. Ne işlemeýänliginiň ýalany, ýani temamynyň ady boýunça da yalandan yurt dolandyrylmaýar. Illeşler hiç bir zat yalan bolmaýar. Ýani biz ömrümüzün doğulanımızdan şu neçenli ve bizim hem çağalarımız doğulandan şu wagt ýaşap duran ve bundan soňra mene näçe ugna biz ýalanyň içinde ýaşaýarys. Hakyky bir zadyň hakyky bir kanuny bir ýurtda hukukyň üstünligi bolan bir ýurtda ýaşap görmedik. Ýani o ýurdun näme hilleki ýaşalýandygyny bilemiz o. Ekranlarda bize görkezilýär bu zatlar ýöne o wagtda barýar, öýümizde görýäris we buňa hiç hille bir tepki bermeýäris. Illeşler bol. Türkmenistan vatandaşlary bol. Bize ekranlarda sözde ýurdumyz diýe günne ýani şu ýyl geçen ýyl kagaranda 5 götürüm, 10 götürüm, 3 götürüm össü diýärler. Ýöne ýurdumyz 50 götürüm geçen ýyl kagaranda pese düşdi ýaşaýyşy. Soňra illeşlerimize ýani men soraw bermekçide bugün ýani illeşlerimden belki soraw berip bilerler ýöne bu esasy men özüm soraw bermekçi. Biz türkmen halky bizim mätäçligimiz näme mätäç? Bu bir. İkinciden yalan bar bolan bir ýurtda, ýani 7-24 yalan bolan bir ýurtda insanyň dogry düzgün, ýani insanyň ýetişmesi mümkin. Bu bir. Dogry düzgün insan ýetişmese, dogry düzgün nesil ýetişmese, bilim, bilgi almasa o ýurt düzelip bilermi? Hani bizde aýdýarlar aşok. Ay ýurdumyz geçer ho, bu ýagdaýlaram oňat bolup gider diýerler. Oňat bolup gitmesi üçin arkasynda bir zat gerek, bilgi gerek. Şonu oňat edip biljek adamlar gerek, kadrlar, bilgili adamlar gerek. Senin hem bütün hemme zadyň yalan. Döwletiň başyndan tutup aýagyna çenli yalan. Bu yalan bir zadyň içinde, yalan bir sistemanyň içinde senin ertir gowy bolup gider diýen pikirine garşylap biljek insan dörät bilermi? Bu da soraw diýleşlerimde. Hemen biz näme üçin şu ýalanyň içinde ýaşamaly? Gürlemän, geplemän, tepki bermän. Yalandygyny görýäris, dogrudan söhbet. Yalandy. Ýyrandalar oturdular ýöne arkamyza bakýar, ýurdun ýagdaýyna bakýar, yalan edilmedi, hiç zat ýok. Beter boldy gaýta, tersine, bundan beter. Onu näme üçin dile getirmeliler? Ene lewaply şol illeşlerimiz sag bolsunlar. Ol ýani ýeke bir olaryň problemi basam däl, şolar ýaly Türkmenistanda müňlerçe problemi bar ýöne şolardan birisini hakyky bir öz nemesini edip, watandaşlygyny edip bize habaryny getirdiler. Miwesini hem aldylar. Ýöne bu ýagdaý ýani ýalan bilen biz
uzağa gidip bilmejekligimiz görünüp durdy. Sebäbi gününden ýurdumyz çöküp barýar. Gününden ýa-ni Benem yalan ýa halkyny saklap bilen aklar. saklap ýalan bilen mümkinem däli. Ýa-ni halkyň bir hakykat bar, bir sanjak hakykat bar-da, ýa-ni bir zat öndürjek bolsa, meselem ýa-ni aýdymdan mysal berdim, aýdym aýtmak üçin söz düzmeli, ýa-ni goşgusum düzmeli. Goşgu ýazyp bilmeýän adam ýok bolsa aýdym ýok. Dogry düzgün aýdym ortaga çykmaýar diýmek, her bir zadyň ýetişýän adamsy bolmaly, ýetişdirilýän adamsy. Men ýön aýdymdan mysal berdim, ýa-ni milletiň hakyky meseleleri bar, ortada duran. Ýa-ni sen nämäni sanap geçdiň şo taýda şolaryň ikincisi, ýa-ni mejlisiň etmeli işleriniň ikincisi budjetden aýrylýan serişdelerini etmeli diýdi. Kontrol etmeli diýilen ýeri bar. Indi Aşgabatda akylly şäher gurulýar. Mejlis şonu kontrol edip, ýa-ni hazynadan şo puly akylly şäher üçin aýyrdy diýip nemetmem hasaplamaly bolýarsa, biz ýöne Aşgabatda akylly şäher gurulýar ýöne beýleki vilayatlarda, beýleki owalarda ýöremäne ýol ýok. Ya da mekteplerde çağalaryň hajatanalary ýok. Diňe bir mektep däl, ähli edaralaryny tut. Sen näme üçin mejlis bolup, akylly şäher üçin budjetden serişde bölüp berýärsin? Ýani milletiň şo derejede uly problemalar barsa, diýmek mejlis Ýok, onam näme üçin döwlet edýär diýdi. Hawa akylly şähere näme üçin döwlet edýär? Soňam ne şu ýerde ýa-ni badyr ýokarda mejlisiň zalynda depede Serdar Berdimuhammedowyň suraty bar. Hökümetiň suraty. O näme üçin bar o taýda? Hökümet bir geçici. 4 ýyllyk, 5 ýyllyk bir geçici. Wagtynda işini eder, yerine ýetirer we soňra da gider ýerine başga biri geler. Ýene de bir näme bar-da, men bir ünsün çekenler söhbet. Buna da hiç kim sesini çıkarmaýar, mektep kitaplary bardyr bizde. Çağalamyň okuw kitaplary. Niýatyň suraty bardy. Soň Berdimuhammedowyň suraty boldy. Ondan soň Serdaryň suraty boldy şu wagt. Hökümetiň suraty o ýerde näme işleýär? Hökümet döwletden, galyjy bir zat däl, geçici bir zat. Ertir arslan gelse arslanyň suratyny goýjak onu mektep kitaplaryna. Soň berdi geler, berdiňkini goýjak. O nähilleki bolýar? O bilim sistemasy hökümet näme üçin bilim sistemasynyň içerisine girýär? Ya da kitaplar şol hersini üýtgäpmi durýar? Hökümet etmeli işi var. Öz yerine getirmeli işler var. O bilim sistemasy hökümetiň işi däl aslında. Bu mejlis diýilýän zatlaryň şolary da şo zatlardan uzakda ýöne göräýmäne ýazyp, hat ýazýan ýaly edip, mesele çözmek üçin üýşen ýaly edip bir näme görkezýärler-de, fon sergileýärler bu taýda. Maş berýärler ýöne arkada halkyň meselesini däl, şu wagtky cumhuriýeti ýykan bir jenaýatkar rejimiň hyzmatyndaky adamlar şolaryň bähwidine geljek kararlary, kanunlary çykarmak üçin jemlenýär, halkyňky däl, halk üçin däl. Gynansak teşeýli. Eger bu zatlary öýleri şular demek bilmeýän bolsa, sesini çykaryp bilmeýän bolsa, demek döwlet bir adam gelini geçdi diýmek. Onuň tasdiq edip oturýarlar mejlisleriniň arkasynda suratda siýasatçynyň suratydyr häzirki. Dolandyr hökümetiň suratydyr. Ya sen aýtsyň ýalyp mektep kitaplaryny çağılar, baglarlar kitaplarda, universitetlerin kitaplarında siýasatçynyň suratydyr. Diýmek bu duran bolsa döwleti bir adam geline geçdi diýmek. Ondan şeýle bir ýarlyk atýarlar da bir aýypmy bildirilýär. Halka bildirilýärler özü. Halk erkinlige çykmak üçin görüş alyp barýar häzirki wagtda. Ol dogry, ol görüş, ol alyp barmaýanlar ýa beýleki sesini çykarmaýanlar ol aýry bir grup. Ýöne häzirki wagtda bir ortada bir ideýa bar. Ol ideýada näme? Halkyň öz watanyna, toprağyna eýe çykmak ideýasy, ideologiýasy.
esasy gönüktürlen neme de şol watana topragy eýe çykmak. Ýöne watana topragy halkyň elinden alyp bir adamyň eline geçiren, döwlet gurulşyny ýykan bir topor bar. O toporum jenaýetkar topor. Bu toporum halkyň üstüne atýan ýarlygy ya aýp bildirýän aýplamasy döwlet gurulşyny ýykjak bolýarlar. Şu otoritar döwletleriň ulanýan taktikalarının biri. Ya hukukyň üstünlügi bolmadyk döwletlerde ulanýan taktikalarının biri. Döwletiň bütünlügini goramak. Ya döwlet bütünlügini gorap saklamak diýilen nämäni berýändir. Ýöne döwlet bütünlügi bolsa, döwletiň bütünlügi goralýan bolsa mejlis goramaly aslında. Bir adam ýerine geçirip bir adam goramaly. Yani meclis häzirki wagtda sistema hyzmat edip otur. Bir adamyň sistemasyny. Ol bir adamam goraýan sistema ýok. Ol bir adamam haçan gitse gidivermeli, aýyrsalar aýyry bermeli. Hukuk üstünlügi ýok o ýerde. Hem şu taýda aýdyp geçýär okan nämendi? Meclis ýa demokratik jemgiýetlerde, şu taýda aşaňçylyk aýtýan demokratik jemgiýetlerde möhüm deňagramlylyk we gödäwçilik mehanizmi bolup ýurdu dolandyrmakda esasy rol oýnaýar, möhüm rol oýnaýar. Demokratik jemgiýetlerde diýe Türkmenistanyň konstitusiýasyny açyň birinji gatyny. Birinji gat bolmasa da ikinji gatyny açyň. Şo ýerde Türkmenistan demokratik hukuk dünýäwi döwlet diýip ýazylan. Hawa. Türkmenistan ýöne jemgiýet demokratiýadan peýdalanan okaýdyr kuwatda. Hukukdan peýdalanan oklar. Hukukdan peýdalanmany ruhsat beren oklar. Kanunlardan peýdalanmany ruhsat beren oklar. Mesela näde demokratiýa bolýar berdi. Sorag hemmeti. Ýani sen aýdyp geçdik Türkmenistanda halk häzirki wagtda ýurtdaşyny akyn edip otur. Näme üçin akyn edip otur? Bu mejlisde çözülmeli problemlaryň birleri. Son şeyler bir adam var. Biri demokratiya diýerse, o demokratiya näme bolýar? Onam bilemizok biz. Näme bolýar demokratiya? Oňa demokratiya aslında. Yok, düşündürüp bersinler şolar demokratiya bawaza görkezsinde suud etsinler. Ne? Her öýdem konstitusiýalaryny, bunu konstitusiýanyň ýokdugyny biz suud edip berdik. Däni öz ulanýan nemeler gurulşlaryny özüne tutary edip ulanaly bunu. Söz azatlygy, adam istendik bir adam azat erkin ýagdaýda öz pikirini aýtmana dolu hukuky bar diýip ýazylan. Eger bular demokratiýa bir görnüşi bolýan bolsa, eger näme üçin häzirki wagtda döwlet öz döwletine eýe çykmak üçin hereket edip duran halka ýa şu Türkmenistan döwletiniň bir jenaýetkarlaryny elinden almak üçin hereket edip duran halka garşy iş alyp baryp oturýarlar. Kanuny tarapdan iş alyp barýarlar özleri. Demokratiýanyň bir görnüşi bolsa, söz azatlyk, erkin ýagdaýda söz aýdyp bilýän bolsa, ýani şu bular halka garşy çykýarlar. Sorag. Indi şeýle bir adam bar. Söhbetine Türkmenistan ýani aýtdyň konstitusiýanyň birinji maddesinde ýazylan bolmaly. Ýalňyşmasam, Türkmenistan dünýäwi demokratik ýurt diýip ýazylanda. Indi seret bu taýda ýanky şeýle bir nemäni ortaga atylýarda söz azatlygymyz elimizden alındy diýilen bir pikir bar ortada, kawram bar ýöne. Söz azatlygymyzy bu neçen hiç kim elimizden almady, ol alyp bolmaýan adamda insanyň bir dogal bir zady. Biz gepleýäris, geplä bermeli, geplä bilýärsiň. Ýani onu elinden alyp bilmeýärler. Agzyny çatmasalar, bantlamasalar. Onu diňe gadagan edilýär. Türkmenistanda ýa-da kynçylyk edilýärde öňüne geplä bilmediýäni gorkudylýar. Ve halkam bundan gorkýar. Ýa-da gorkmalymyşyn, geplemelärmişin diýilen bir nemäni ortaga getirip goýýarlar. Ýöne aslında illeşler hiç birimiziň söz gürleme hakymyzy elimizden alyp bilmediler, almadylaram. Bizem onu beribem bilemizok. Çünkü özümüziň dogal bir zadymyz. Diňe gadagan edendiklerine kail bolup gadagan etdiler, bizi gepletmediler, bask etdiler, biz de bunu kail bolup gorktuk.
Gorkman şekilde bolup ýa-da biperwa garadyk bu zatlara seretmedik, görmedik sirän bolup şoň üçin gelýär. Ýani indi demokratiýa bolanda näme bolýar? Ýanky halk seçim edýär-de, dogry-da. Meselem 100 tane adam bolsa, 2 tane adamym saýlawa çykýan bolsa, bir tarapa 51 adam ses berýär, beýleki tarafa da 49 adam ses berýär bolup, 51 adamlyk ses alan adam saýlanylýar. Ine bu şu zat demokratiýadyr. Ýöne demokratiýa bilimi, bilgisi doly oturdulmadyk toplumlarda howplu bir ideologiýadyr, howplu bir nemedir, ýanky yönetiliş şeklidir. Sebäbi jahil toplumlar elmidama diňe owadan gepleýän adamlary, saýlarlary, iş edýän adamlary görmezler, iş edýän adamlary 30 adam ýa-da 15 adam ses berer, galan toplum owadan gürleýän ýa-da öňden bäri neme edýän, ay şu öň niýat döwrüne etdiler-a. Yetimce oğlandy. Çağa yetimce çağa $10 gaýtam diýip saýlady ýa-da Berdimuhammedow gelende ýaş oğlan diýip. Dogrymy? Ses berdik. Ýanky halk. Biz halk bolup. Ya saýladyk ýa-da saýlamasagam şonuň şo taýyp geçip oturmasyna kaýyl bolup göz ýumdyk. Ýanky iki tarapynda da bu taýda halkam ýeke bir bu mejlisdäkiler şu ýagdaýa gelmegimizde jogapkär ýa-da Berdimuhammedowler, Niýazowlar dädir. Bir gapdalynda halkam bardyr. Çünki bizim şularyň gelmesine göz ýumdyk. Ýanky ekranlarda ýa-da siyasatda Türkmenistanyň içerisindäki yönetilýän nemede şekilinde aýdylýan zatlar bir başga ýurdun içiniň halkyň ýagdaýy bir başgadyr. Halkam iç-içe şu wagtky ýagdaý bilen beri bilelikde ýaşaýarkak, iç-içe ýaşaýarkak. Biz bunu dile getirmän bularyň ýalanlaryna kaýyl bolup ýa-da sesimiz çykarmaýan bolsak diýmek, olar öz etmekde bolan işlerini sürdürürler ýene-de. Sen sesini çykarmasaň ýene-de alar dowam eder. Bunun üçin ýagny halk sesini çykarmasy gerekli. Biz siz şey diýäňiz ýöne biz beýle ýaşaýarys diýmesi gerekli. Korkunç bir zat däl bu söhbet. Bular siz össü diýäňiz Türkmenistan ýöne biz ösmedik gaýta öňkü ýyllardan has evet ýagdaýda ýaşaýarys diýmeli. Bunu aýdyp bilmeýän bolsa onda bu halkyň buna kaýyl bolýanlygy bolýar. Ýani şularyň edýän jenaýatlaryna göz ýumýandyklary bolýar. Halkyň esasy halka esasy rollarda durýar, bärde etmenlemelerini ýöne şu wagtky aýlyp gören adamlar bardan şu meclis, men meclis aldaty, ýa men milletwekili, ýa men deputat, ýa ýeňiň şoňa meňdeş, ýa men prokuror, men ýuri, o ýerniň prokuror, bu ýerniň prokuror, men baş prokuror, umman şolar ýalyk. Bu rejime hyzmet edip gören adamlar bar. Ya meclisiň başlygy bolup görenler bar. Ya başlyk bolup aýran adamlar bar. Indi men hep hökümetiň nemelerine aýtmaýyn da, şu esasy öz başda işleýän gurumada ya öz başdaky işleýän guruluşda işläp gören işgärler bar. Ya aýlyk alyp görenler. Şular öz etmeli işlerini häzirki wagtda ýerine ýetirýärlermi? Sorag şo ýerde. Eger bularam döwlet guruluşyny ya döwletiň iş etmeli wezipelerini etmeli işlerini ýerine ýetirme. Bularam şu rejim ýalyk halkyna watanyna dönükçilik edýän bolsalar ya halka garşy watana garşy iş alyp barýan bolsalar demek esasy problemi şu ýerde diýip demegän ýöne bu sapara bir sözi bar. Ýurt bir adamyň eline geçenden soň döwletiň ähli guruluşlary diňe halka garşy iş alyp barýanlar diýip aýdan nemesi bardy. Sözi bar. Edilädir wagtda şol dowam etdi. Bir adamyň eline geçin Türkmenistan o ähli guruluşlarym diňe halka garşy iş alyp baryp otur.
O. Ondan halk berdi sesini çıkarıp haýsy tarapda sesini çıkarsa da näme diýip oturýanlaryny häzir kwatda görüp oturýar hemmem. Bol tut näme Türkmenistanyň kanunyny işleýänligini ya konstitusiýanyň bardygyny diňe dünýä döwletlerini görkezmek üçin näme biziň şular ýalyk nämämiz bar, kanunymyzam bar, konstitusiýa guruluşymyzam bar, adalatly suwdumyzam bar diýip şoňa görkezmek üçin dünýä birleşigine, dünýä döwletlerini ya şolaryň guruluşlaryny görkezmek üçin esas ulanýan tutaryklar şolar. Yani hakikatyny, asliýetini onu açyp oýnap oturýarlar, halka garşy iş alyp baryp oturýarlar. Bolmasa ýa-da Kuwatda Türkmenistanyň Türkmen halky ýurduny taşlap, maşgalalaryny, çağalaryny taşlap ýanatalar. Başga döwletlere gazanç etmän, eklenmän çykýarlar häzir Kuwatda. Buny hiç kim gören okma häzir Kuwatda. Näme üçin şolar çykmany mejbur edilýär, ýani näme üçin mejbur bolýar. Yani mecbur edilýär diýsem bärde näme de mecbur bolýarlar. Ýöne hiç kim mecbur eden ok diýär-de olary. Ýöne mecbur etkenliklerini özleri suwd edip oturýar. Eger şo ýerde bir kastaýyn halka garşy alyp barýan çäklendirmeler ýok bolsa, çäklendirmeler edilmeýän orada halka garşy iş alyp barylmaýan bolsa, ýa döwletiň guruluşlaryny ýerine ýetirip bilýän bolsalar, öz başda işleýän bolsalar halk bir yurttaşına çıkmadılar. Ya şu yerde. Problemleri çözülýän yer meclis, döwletiň problemlerini çözmeli, guruluş meclis çözmeli. Meclisde agzalyk geçilmeli bu problemler. Yani agzayan adam barmy? Ekrana çıkıp gepleyen adam barmy? Ya Berdimuhamedov ekrana çıkıp Türkmenistanyň problemleri hakynda ýekece agız kelam agız söz aýtdymy? On ettik, bun ettik diýili sözler vardır. Diňe ählisinde bularyň propaganda edýän medialarına da şeýledir. Ol şu wagtky Türkmenistanyň meclisten has ýokarda halk maslahatyny döretdiler da. Şo ýa halk maslahatynyň içinde geçirilýän halk maslahatynyň içinde ýurduň problemleri hakynda gurrun edýän adamlar ýa götler pampersli ýaşoklar barmy ýaşuly? Ýa bolmasa ýene şoňa men halk maslahatyna gatnaşyjylar birden biri bar, mine biz geçen habar edip koyduk da. Şo ýerde näme öwgüli sözler aýdýarlar özüm Türkmenistan. Yani geçici hakimiýetini baş tutan, no. Näme öwgüli sözler aýdýar. Yani şu taýda problemler gurrun edýän bir topar guruluş barmy Türkmenistanda? Bar bolsa görkezim bizem göreli. Gurrun etmeli esasy guruluşlar şolar. Onu size iş edýän adam eger gurrugyny edip bilip bolýar şeýle sonra goýarny ýeňiz. Gurrugyny eden oklar, gurrugyny etmeýän bolsalar, okey. Siz gurrugyny edeňiz ok, ýöne iş edýäňiz. Näme iş edýäňiz? Näme iş edýäňiz? Ha? Aýlyk alyp oturýarlar şo taýda. Aýlyk alyp oturýarlar. Halkyň pulundan. Halkyň pulundan elbetde. Näme iş edýärler? Problema da yok ortada hiç. Asıl problemlerini çözýärler. Ýöne problemlaryň biz gurrugyny edip oturýar häzir Kuwatda. Gurrugyny edýän problemleri çözmäne finansiýallarmyşyl? Ýöne özleri iş edip oturýarlar, problemleri çözýärler. O indi şeýle näme çykýar bu taýdan? Söhbet gylýarına gelýär. Türkmenistanyň meclisi ýalan. Täze edýän işleriniň üstleri açyldy, ýa-ni hüwet beşikde de däl, mundan öňkülerde de kän aýdymdy. Türkmenistanyň meclis diýilip bir zat ýok. Bularyň ählijesi ýalan, bular halk saýlamady. Diýmek, indi prezidenti tasdiklaýan nemede meclis tasdiklaýar guruluşda, dogry dälmi? Prezident tasdiklaýan. Diýmek, meclis ýalan bolsa, prezident hem ýalan bolýar. Ýani Türkmenistanda o da ýok, prezident hem ýok. Sebebi bunu nirden aýdýar? Sine Murat Garriýew saýlaw komissiýasynyň başlygy. Kiredin Türkmenistanyň saýlaw komissiýasynyň başlygy Murat Garriýew şu sözler aýdýar. Siz diýär saýlaw geçirmäne gerek ýok diýär, Gurbanuly Berdimuhamedov diýär. Siz diýär gönül häzir şunum diýär, saýlany edip biljek diýär. Ýa-ni halk gerek gal halk diýär, näme istim diýär.
Şu günem siz haylan edip bilecek yönü daşarı yurtdurlar seredip durda diye. Yine sayloo komissiýasynyň başlygy. Ya da şöyle döwletler terede otur. Aw. Bu yerden şula çykýar ortalykda ähli zat yalan. Bu yerde halkyň hiç ýyly bir bagly bolan bir ýeri ýok. Halky sala salynýan, ýa-ni başda aýtdym, ýa-ni görünürdi, halka sala salýan ýa-ni. Halkyň problemalary üçin üşýän ýaly edip üşýärler ýöne. Hakykatda onun üçin däl, ýa-ni şu adamlary şu ýere getiren adam üçin işleýärler. Bu ýere getiren kim? Arkada kimin portreti bar bolsa şolar. Arkasyndaky portrede ne özüňiz görýänsiňiz. Bolmasa şu meclisiň başlygy meselen ýa-da agdalary hem meclisinde watan habarlaryny görýän bolsaňyz Berdimuhammedler öwýändirler ýa-da onuň ýadyfy öwýändirler, alyp şokandyrlar. Siz meclis, siz onu öwmürler. Meclisiň işleýişi beýle däl. Meclisiň işleýişi hökümeti öwmürler. Eger bular hökümeti öwýän bolsa, diýmek hökümet bulardan üstün bolýar. Bu da näme getirýär? Türkmenistanyňky üç güýjüň aýrymynyň ortadan galkandygyny, ortadan aýrylyp diňe bir adam eline geçendigini. Döwlet kuruluşyny ýykylan sübut edýär. Hawa, döwlet kuruluşynyň doly ýykylyp bir adam eline geçendigini sübut edýär. Sen meclisiň zalynda geçici hökümetiň suraty bar bolsa, siziň maýdan sözleriňiz diňe şoňa alkyşlar bolsa, diýmek Türkmenistanyň döwlet kuruluşy bir ýer ýykyldy. Indi taýlandyrdy hally barda. Söhbet men şonuň nemesini okudum, ýani Wikipediýasyny. Şoňa bildirilen aýyplama bar. Döwlet kuruluşyny ýykmana synanşan diýilen aýyplama bildirilýär. Taýlandyrdy hally kim? Meclisiň başlygy, akademik nauk, filosofiýa alymlarynyň akademigi taýlandyrdy hally. 2002-nji ýylda basýalar bu adamy, ýaşulyny. Basýalar we ähli nemelerinden, ýa-ni professor nişanlaryndan mahrum edýärler. Öňem şol adamy watana bolan söýgüsü atly ordenen bar eken. Ondan mahrum edýärler. Indi ýerine gelenler kimler? Söhbet. Ýa-ni ol meclisiň başlygy, akademik nauk adam taýlanyrdy hally. Jurist, ýa-ni hakyky jurist. Indi şu wagtky meclisiň başlygy bar. Ady näme diýdin? Şonuň işlerini ýerine Dünýä gözel Gulmanowa. Dünýä gözel Gulmanowa. Mesestra bolup işler. Hawa. Bu juristmi? Ýa-ni Sonundan okan. Hawa, Yok, yemiş doğulaydı. Bu taýda 2007-nji ýylda giren okumany. 2007-nji ýylda okuwa giren. Ýa-ni Berdimuhammedow saýlanandan soňra. Berdimuhammedow diş tutardy. O da bir mesestra. Onun mesestra bolup işläp berdi. Ondan mesestra, ýa-ni hawa şepagat duýasy Berdimuhammedow prezidentlige saýlanandan soňra bu da uniwersitede girýär, hukuk fakultetine. Indi Türkmenistanda bilimiň ýoklugy aýdyrly doğrulugyny, hukugyň ýoklugyny aýdyrly, ortağa çykarly. Öň bir mesestra bolup, ýa-ni şepagat duýasy bolup işläp gören bir zenan nädip meclisiň Türkmenistanyň meclisiň başlygy bolup bilýär. Bunda kimiň ýerine getirýärler? Taýlandyrdy Halifoň orunda oturtýarlar. Taýlandyrdy Halifam watana, nämäni Türkmenistany döwlet guruluşyny ýykmana synanşdy diýip türme basýarlar, türmede armatur bilen urup döwüp öldürýärler. Ine biziň gelip ýeten ýagdaýymyz şu illeşler. Bizim yeten yerimiz. Ýa-ni şeýle bir söz barda, näçe ýokary çykyp şo ýokardan aşağı insen yere gaçmaklygyň şiddeti has erwet bolar diýär. Näçe ýokardan aşağı düşdüň, şonça da erwet diýär. Yere düşersiň diýär. Ýa-ni azysy şonça da erwet bolar diýär. No. Indi biz şu wagt aşağı gidip barýakda söhbet we gün-günden bunyň azysyny çekýär. Türkmen halky bolup, bütün milyonlar bolup
şu wagt şol Cumhuriyete çykdyga biz şo döwürlerde 1924-nji ýyllarda ýanky ýaşaýyş şertleriniň hem kyn döwürlerinde Cumhuriyetimizi gadanlyk serkedimiz çyzdyk we şu wagt Cumhuriyeti ýok edip bir bilinmeýän ady goýulmadyk bir saltanatlyk sistemasyna, saltanatlyga geçiş nemesini iňňäse aşak. O da haýsy döwre degişli, orta asyra degişli. Ýanky sen 21-nji asyrdan orta asyra düşmekligiň şiddeti, ajysy, gaty, agyrdyr, gaty erbetdir we bunu biz hakykatdan ham çekýär şu wagt agyrlygyny. Cumhuriýetden sultanatlyga geçmeklik ajysyny. Ve biz buna kail bolmalymy? Biz geçmäni radymy? 5 milyonlar bol. Ýa-ki milyonlar bol. Buna sesimizi çıkarsak, biz ýene täzedänden Cumhuriýetimizde dolanyp barp bilýäris. Sesimizi çıkarmasak ham orta asyra geçeriz. Sebäbi mejlisimiz şu. Bize neme diýen, ýa-ki Türkmenistanyň problemalaryny çözjek adamlar ne şular, bularyndan kimdiklerini hiç kim tananok. Kimin getiren digen belli däl, näme iş edýändiklerini belli däl, näme iş edendiklerini belli däl. Türkmen halkynyň bähbidine. Problema ştaýda. Indi halka illeşlemizin hem öňünde bir seçim bar dine geçenki ýene de şoňa gaýdyp geleli. Şol lewaply illeşlerimiz meselelerini ortağa atanlığı üçün meseleleri bir günün içerisinde hatta bize şu Milli Halat Ediş Komitetine arda yazdım deyip arçına entek bir de ekrana biz koymakak aydan wagtyny eýem arçyny şolowanyň ýalbar öýüne gelip ýalbar başlatdyr. Pul teklif edipdir ardaňy izine çek şolary uratmady. Ýöne eýem o giýja aly ertesi gün çykdy. Çıkan güneyem akşamsy bu arçyndan çağırýarlar beýlekisine ondan sonra elime gadyň gaýtaryp berýär. Şunu mesajy bermek isleýän illeşlerimizde biz hakykatdan bir döwlet guruluşyna geçmegimiz gerekli. Hakykatdan gurmagymyz gerekli we hakyky bir mejlisi ananmagymyz we bunu tasdiklamagymyz we şol lewaply illeşlerimiz ýaly beýleki illeşlerimizden hem bunu goşulmalaryny Türkmenistanyň içindäki meseleleri, problemalaryny ortağa çıkarmaklaryny ýagny ele berip Milli Halat Ediş Komiteti bilen işleşmeklerini teklif edýän ýene. Sebäbi az wagt galdy. Biz mejlisi dolulugyny öz elimde almagına taýýar. O buları etip bilmeyen olsa, yerine yetirip bilmeyen olsa, Türkmenistan'ı yerine yetirben bilen oklar. Yalan bilen dolanır bolan ok. Yani bolmayan önemli bir suud edip beri otuyor. Dolandırvan bilen oklar hakikatte iş yüzündedir. Şonun için häzirki wagtda biz ýuwaşlyk bilen hem çalklyk bilen diýeli güýji öz elimize almaň ýoluny tutdyk häzirki wagtda. Onu ne görürsünüz, görüyorum dursunuz ve bundan sonra hasem görürsünüz. Vatandaşlar ýöne siziň berdi. İslemäňiz gerek. Vatanymyzy, toprağymyzy iýe çykmagy, erkinlige çykmagy islemäňiz gerek. Siz islemeýän bolsaňyz bizden mejbur edip sizi isletdirip bilmez. Ol hiç bir ýerde de bolmaýan bir zatda. Ne siziň islemäňiz gerek. Ve şoň bilen deň hatarda ýany ýöle kömegiňiz hem gerek. Öz watanyňyz üçin etmeli işlerimiz bu zatlar. Şimdi berde genç görmeyenler ya gördüm aydık geçmeyenler sayılı Halmurada ulan bir Lyon İbo diyen iyileşimiz bunu geçirttirler. Halmurada ara 100 kron geçirttir Lyon İbo'da 110 TL geçirttir Halmurada kisane bereket. Kisane bereket. Demeden bu ayın başı olansa pensiyasını alan olmalı Halmurada. Allah bolpiler. Kisane bereket. Ayın bari. Ayın bari. Näme aýtmak isleýär? Söhbetine bu Türkmenistanyň içiniň meselelerini, şu döşleri, orduny hassum balakly adamlar çözüp bilmeýän bolsa onda ştaýda oturan şol ýöne köýje bir eşikli
birleşleriniz bu meseleleri çözmäne taýýar. Hatda özüňiz görýänsiniz mejlisiň agdyndan, ýa-ni Türkmenistanyň size görkezilýän mejlisiň agdyndan çykmaýan gurrunlary we hiç wagtdan eşitmejek gurrunlaryňyzy Milli Halas Ediş Komitetiniň agzalary tarapyndan eşitýänsiňiz bunu. Ýa-ni beýleki kardeşlerimiziň Saparaganyň, Halmurad aganyň aýdýan gurrunlarynyň her bir sözleri Türkmenistanyň bir iň bir wagtly ödem möhüm, zerur, becerilmeli meselelerini barada gidýändir. Gurrunlaryň ählijesi Türkmenistandaky zerur çözülmeli meseleler barada. Ve bunu da Türkmen halkı bolup Milli Halas Ediş Komitetiniň başyna sarylmalaryny mene isteýän söhbet. Ýa-ni olar ýa-da bir neme işlejek diýip Türkmenistany halas etjek, Türkmen halkynyň halas bolmasyna elimizi daşyň aşagyna goýjak diýip çykyp duran adamlar bar bolsa, başyny etegine salyp çykyp bilýän illeşleriniz bar bolsa, bunyň gadyryny bilmeňiz gerekdir. Ýurtdaşlar, ýani biz özümizi öwýän ýaly edip aýtýandyr diýip pikir edýänsiňiz, ýöne bu beýle däl, biz bunyň şahsiýet tarapyndan aýdamdyk. Men däl ýa-da söhbet däl bu şahsiýete degişli däl, bu taýda Milli Halas Ediş Komiteti diýip bardyr. Şo komitetiň barlygyna Türkmen halkynyň begenmesi gerekdir aslında. Allah. Berde Kara Kaplan diýen illeşmeden $5 uğradypdyr. Kanadadan salam diýipdir. Köp sag bolun, kömek edýän ýaşular ýaly pul uğraýan kardeşlerimiz bu zatlar şu işlerini ýöremek üçin alınıp barýanlar, ýa sizin kömegiňiz, gollagyňyz gerekdir. Sebäbi bu işlerim her kim öz başaryndan ýerine ýetirip otur, öz kisemizden, öz ýüýümizden çykaryp ortağa atyp şu işleri ýöredip otursaýdyr wagt we istenip bir kardeşlerimizde bir şeyledir. Şonuň üçin sizin gollagyňyz has möhümdir häzirki wagtda watandaşlar. Ve bunu dowam etdirmeňiz hem gerekdir gollagyňyzy. Indi men şu taýda bir daha aýdyp geçsek ýeňiş, ýa-ni sen aýdyp geçdiň de taýlanlarda Halif Niyaz döwründe mejlis başlygynyň, mejlisiň başlygy şoňa näkilik sütümler görkezip, aýyplama bildirip, öldürendiklerini aýtdym, ony Gurban aga da aýdyp geçdi. Eýran Gurban aga. İşte Türkmenistan hasama illeşimizden geçirdir. Köp sag bolun, emmeňize minnettar kardeşler. Dowam edelim ki Eýrany watan illeşimizi ýa-ni ýaşulymyza aýdyp geçdi. Gurban aga şu taýlanlarda Halifyň aýagyny alma turule döwüp şeýdip zorluk çekdirip, sütem görkezip kösänliklerini, ýene bir näsene adamlar, şular spesialist, özüň hukuk tarapyndan özüni geliştiren, kanun tarapyndan özüni geliştiren kanun, umuman şu tarapda özüni geliştiren bir spesialist. Ýani bu adam ýetişmek üçin ýyllar gerek. Özüni ýetişdirmek üçin ýyllar gerek. Ýöne olar ýalyk ýylyny sarp eden soň bir näsene adamyň içinde bir barmak basyp sanaýmaly adamlar ýetişýär. Indi men bunu näme üçin aýdýan? Indi Türkmenistan Cumhuriyetini gurmaga gatnaşan şu ekranda görýän iki şahsiýetiniz bar da, Nedirbay Aytakif bilen Gaýsy Atabaýew. O geçen neme bilen Saparagy bilen geçire gepleşigimizde de aýdyp geçipdik, bunu Saparaga da aýdypdy. Indi şu Nedirbay Aytakif bilen Gaýsy Atabaýew Türkmenistan Cumhuriyetini guran şahsiýetlere bildirilen aýplamalary men häzir şu taýda okap bereýin. Eger getirip bilsek getirersek ekrana, getirip bilmezek aýplaşman kardeşler. Nedirbay Aytakif 1937-nji ýylyň 20-22-nji iýuly aralygynda Aşgabatda tutsak edilýär. 1938-nji ýylyň 28-nji oktýabrynda SSR'ň ýokary kaziýetiniň harby kollegiýasy içalyçylykda diýär Türkmenistany Sowet Soýuzundan daşlaşdyrmakda aýplap Aytakowa ölüm cezasyny berýär. Seredin Aytakowa bildirilýän aýplamalar 1937-nji ýylyň 21-22-nji iýuly aralygynda Aşgabatda tutsak edilýär. 1938-nji ýylyň 28-nji oktýabrynda SSR'ň ýokary kaziýetiniň harby kollegiýasy
içarçylykda ve Türkmenistany Sowet Soýuzundan daşlaşdyrmakda aýyplap, Aýtakowy aýplaýar. Aýtakow ölüm jazasyny berdi diýe. Bu höküm 1938-nji ýylyň 28-nji oktýabrynda geçirildi. Ni bildirilýän aýplamalar nerden gelýär? Men şunu esasy ünswer şoňa ýeňiş. Ne bärdin gaýsy da Tabaýewiň kam bar. Bunu da häzir ekrana getireli. Gaýsy Tabaýew 1937-nji ýylyň Tomsonda Türkmenistanda başlan tutduklaryň sebäbini anyklamak hem bu işi towtatmak maksady bilen Gaýsy Atabaýew Moskwa gidýär. Hem Stalin bilen duşuşmak isleýär. Ýöne ondan keçirip ýolbaşçylar köne tanşy Kaganowicz bilen duşup onuň öýünde Kagan şowat şu mehkeme diýärden mehkemede şowat güdürediler nemesiniň ady nämedi? Ady şunu. Umman şolar ýaly bir şowatyň nemesiniň ýolbaşçysy Kaganowicz bilen duşup onuň öýünde Türkmenistanda diýe Moskwa tarapyndan edilýän edenetdilikler barasyndaky aladalaryny gurrun berýär. Kaganowicz howsala düşere esasyň ýokdugyny aýdyp, Ýežewiň ýanyna barmagyny maslahat berýär diýe. Şowal Gaýsy Atabaýew. Gaýsy Atabaýew şondan soň Lubyanka NKVD-niň edarasyna Ýežewiň ýanyna 1937-nji ýylyň 11-nji iýulynda barýar. Kim şol ýerden gaýdyp çykmaýar diýe. Indi biz ekranyna Atabaýew Türkmen azatlygy guramasyny döretmekde daşar ýurtlardaky milletçi kontrrewolýusiýa guramalary içarçylyk etmekde günä bildirilipdir. Atabaýew sornukduruji, insanlyk mertebesini kemsitici soraglar 1938-nji ýylyň fevralyna çen dowam edipdir. Ahyrsoň Atabaýew siziň özüňiz kontrrewolýusiýa iş bilen meşgul bolýarsyňyz. Arasy adamlara töhmet atýarsyňyz. Halk düşmanlary siziň özüňiz diýip oturan Poloç ýylengi oturguçyny goparyp sülçüniň depesinden indirýär diýe. Şol wagt Atabaýew sonra edilýän kawunetde atylyp öldürilýär. Hem şol günüň ertesi oňa ölüm jazasy çykarylýar. Hem hamana şol hökümetden soň atylyp öldürilen hökmünde resmileşdirilýär diýe. Ine Türkmenistan Cumhuriyetini guran iki tane şahsiyetleriň nemesi ölümü hakkında hakiki neme yazı günüşü. Ýöne şu zatlar Türkmen nemesinde häzir kuneçenni gaýtalanyp durny şol rejimde. Ne bu rejime nerden gelip çykýar? Ne şu wagtky Sowet Soýuzyny, SSR, Russiýanyň bildirýän aýplamalary. Şol aýplamalar häzirki wagtda Türkmenistanyň dowam etdirilip otur. Türkmenistan häzirki wagtda Russiýanyň eline bunu açık biz aýdyp gelýär. Onu özlerim bilmejegem bolan, açyk oýnap atýarlar o nemelerini. Indi häzirki güneşenni nedir baý Aýtakowda, ne şo taýda da ýaýdýar da nedir baý Aýtakowda SSR ýokary kaziýetiniň harby kollegiýasy diýe, kollegiýasy. İçarçylykda Türkmenistan Sowet Soýuzundan daşlaşdyrmakda aýplama bildirýär Aýtakow. Ölüm jazasyny berýär we şonuň esasynda. Gaýsy Atabaýew da şolar ýaly. Siziň özüňiz kontrrewolýusiýa iş bilen meşgul bolýarsyňyz, arasy adamlara töhmet atýarsyňyz, halk düşmanlary siziň özüňiz diýär da Gaýsy Atabaýew. Diýmek, bu sözlerini diýmek bilen Gaýsy Atabaýewiň özüne şolar ýaly aýplama töhmetler bildirilýändir şo wagt. Bildirilen soň bildirilýänligi üçin aýyp neme Gaýsy Atabaýew bu sözleri diýär. Ne diýjek bolýanym? Bular ýaly aýplama bildirilip ýok edilen adamlaryň sanjagy näçe sany häzirki wagtda Türkmenistanda. Taýanurdy, Halifada bu aýplama bildirildi. O diňe taýanurdy Halif biziň bilýänimiz, ýöne oňa meňdeş näçe tane adama saparaň doganlary. Belki sanjar wakasyny ýok edilen adamlaryň ykbaly. Häzir kuneçen dowam edip dur. Ine biziň Merdar Muhammedow kemini illeşmedi. Şular ýaly edil şunky ýaly gün peçat kopýalar alınıp şo taýy ýapyşdyrylyp edilir. Merdar Muhammedow bildirilýän aýplama döwlet guruluşyny ýykjak bolýar ýa ýykmakda ýykmak üçin gatnaşan ýa şoňa meňdeş bir aýplama. Türkmenistanda döwlet guruluşyny ýykan topar bar bir sany.
Türkmenistan Cumhuriyeti'ni yıkan topar var. Sistema var, rejim var. Kim tercih bu zatları? Türkmenistan kuruluşu Olar yıkılan näçe hem baslanok? Ya şu bak baslanok. Ýa. Türkmenistan döwleti yıkılan häzirki wagtda. Halk bu döwlete eýe çykmak üçin häzirki wagtda hereket edipdir. Halk öz watanyna, topragyna eýe çykmak üçin häzirki wagtda hereket edip otur. Bular bolsa hereket eden adamlara karşı öz halkyna karşı iş alyp baryp otur. Näme ýeňiş. Awa Şimdi şol sonra çıkýaryn neseret. Şular, şu rejim ya şu sistema ya şu häkimet kanundan peýdalanyp ýurt başyna gelmediler. Kanundan peýdalanyp wezipesinden giden oklar häzirki wagtda. Kanunyň esasyndan gitmesi mümkin emdäl. Ýa-da kanundan peýdalanyp gelmediler. O kanuny öňe tutup geldiler, ol aýry bir gurruk. Ýöne kanundan peýdalanyp gelmediler bilen hiç ýere. Niýazow hem şeýle, Berdimuhammedow hem şeýle. Ine Berdimuhammedowyň oglam şeýle. Onu öde getirdi. Ta kakadan oğla geçti nemesi sistemi, rejim ya häkimet. Indi kanundan peýdalanyp gelmedik bir guruluş ya bir häkimet kanuny peýdalanyp gitme mümkinçiligi ýokdur. Ol taryhym bunu suwd edýändir. Diýmek, bular nädip gitmeli? Bular güýç bilen geldiler. Güýç bilen hem diňe gitmelidirler. Başgaça hiç el çıkalması yoktur bu. Ol kanun tarapdan istenlik bir adam. O taýanlarda Halyýew meclisin başlygy. Kanun ýöldüm kanunyň bärinden aňarsyna çenli bilýän bir şahsiýet. Peýdalanlar da kanun şol işlejek bolsa şoň üçin işlemeli. Näme ýeňiş. Demek yalan, duruşuna yalan. Indi häzirki wagtda Türkmenistanyň haýsy bir vatandaşy ya haýsy bir adamsy diýelim, halky, Türkmen halky haýsy birisi kanundan peýdalanyp öz başyna gelen problemany çözmäne sygnaşdy ya çözdü. Şuň güne çenli. Haýsy birisi. Yani bizim şu lewapdaky vatandaşymyz, bize habar uradan vatandaşymyz. Kanundan peýdalanyp çözmäne sygnaşdy işine seredildimi? Ýok. Prokuratura arz etdi, seredildimi? Ýok. Ol bizim habar kanalymyza çykdy, biz oň üstüne gepleşik alyp bardyk. Altyn Agay we Mar vilayatyny öý ýykylan bir zenan enemiz bardy, ýaşy galtaşan, garra ýaşly bir zenan enemiz Altyn Agay we. Şolam aýdypdy. Äkli dokumentleri bar. Prokuraturada ýüz tutupdyk, ýöne işimizi seredýän adam ýok diýip ekranlara çykypdy. Kömek sorap. Olam ýalňyş ýerden kömek sordy. Ýöne biz bunu ekranlara çykardyk. Ýene şu sistemadan ya şu häkimetiň başyndakylardan kömek soraýalar. Türkmenistanyň içinde kanun peýdalanyp öz başyna gelen problemetin çözen adam bar bolsa aýtsyn ortada bilen görelim. Ya şolaryň özleri şu sistema hyzmat edenden soň, şu sistema gulluk edenden soň, gulluk sözüni bunu has haýwatly edip almalylar. Bir sebäp gul bolýarlar şu sistema. Indi şu elep görenler var, ya el çarpyp görenler var. Şular hyzmat etdirip, iň soňunda da ya iki satanyň arasyna salam berdirip, iň soňunda da ýok edýärler. Şularyň haýsy biri öz çıkaran kanunlarynyň esasyna, meclisiň içinde gatnaşan adamlaryň bardy, sowat ýok edilen adamlaryň içinde. Haýsy birileri Türkmenistanyň kanunlaryndan peýdalanyp öz janyny halas edip bildi. Şu sistema hyzmat eden adamlar haýsy birisi. Aýtsynlar. Demek haýsy bir wagt şularyň bilmem. Kanun haýsy bir gorady kanun. Ha oşol. Ya Niýazow özüm kanun goradymy? Niýaz taýanlarda Halyýew ýok etdi. Taýanlarda Halyýew hem ýok bolmamak üçin elbetde kanundan peýdalanandyr, onu diňden adam ýokdur. Ýöne kanun Niýazow diňledimi? Ýok. Dinlemedi. Berdimuhammedow kanunyň esasynda gelmedi. Güýçiň esasynda değil, kanuny daýanyp gelmedi. Türkmenistan konstitusiýasyna daýanyp gelmedi. Demek gelmedik bolsa da kanunyň esasynda gelmedik adam kanun bilen, konstitusiýa bilen gidip bilme mümkinçiligi ýok, ýok bolban bilmez. Diňe güýç bilen gelen adamlar güýç bilen hem gidýändirler. Buna taryh suwut edýändir.
başgaça bak gitme potansiyali ýok, görülüşi ýokdur hiç ýyly. Ne häzirki wagtda Türkmenistanda da gelecek ertir büyüğün edilmeli işlerin mesaslaryny birini şudatlar. Türkmenistanda kanundan peýdalanyp hiç kim hiç ýyl ýagdaýda bu halka garşy iş alyp baryp oturan bir jenaýetkär häkimiýete garşy çykyp bilme mümkinçiligi ýok. Ýa kanun ýok. Konstitusiýa guruluş ýok, konstitusiýa guruluş ýok, mejlis ýok. Ähli zady ýalan. Eger şular halka garşy ýa halk üçin kanundan peýdalanmagyna ruhsat berseler, özleri bitýär ýeňiş. Özleri utorýar. Hawa çok ödüne şeyle bir zady aýtmalar. Bunu öňem kän aýtdyk biz aslında bir toplum ýa-ki bir 10-20 sany 30 sany adam ýaşaýan bolsa, onda oňa konstitusiýa hükmän däldir. Öz aralarynda alalaşyp ýaşarlar, ýöne milyonlar ortada ýaşaýan bolsa, bir ýurdun, bir serhedin içinde ýaşaýan bolsa, buňa konstitusiýa gerekdir. Ýa-ki şol toplumyň nähilleki şekilde, şertlerde, mümkinçiliklerde, borçlarda şol toprağın içinde ýaşamasy üçin. Bir toplumyň biri bilen baglanşykly, alalaşykly bir şekilde ýaşamasy üçin bir tertip nama gerekli-de ýazylyw görnüşinde. Buňa da bir konstitusiýa diýär, ýani baş kanun. Şol toplumyň baş kanuny. Bu elde girilmesiz bir zat bolmaly, ýani milyonlara degişli zat. Bu ýani bir hökümete degişli zat däl. Meclis bunu üýtgedip bilýär. Meclis näme üçin üýtgedilýär? Sebäbi ýani aýdyşym ýaly. Konstitusiýa halka degişli zat. Diýme millet wekilleri halk tarapyndan saýlanyp gelinen ýagdaýynda. Halk saýlany ýagdaýynda. Dogrudan halky temsil eden ýagdaýynda konstitusiýa o da halkyň näme zamana göre üýtgäp bilýär-de. Meselen biz häzir 1924-nji ýyllaky konstitusiýany alyp şuň işledip bilmeýär. O taýdaky 1924-nji ýyllaky şertler bilen şuňky şertler başgaça. Şonuň üçin zamana göre, şertlere göre konstitusiýa üýtgeşmeler girdip bolar. Ýöne onuň ilki başyndaky esas nemelerini, kanunlary, hökümlerini üýtgedip bolmaly. Bu birincisi Türkmenistanyň topragy, araçagy bellidir we üýtgemesizdir. Bu üýtgedilmeýär. İkinciden Türkmenistan Cumhuriyet diýip gidýän bolsa, Cumhuriyet döwleti bolsa, Cumhuriyet üýtgedilmeýär. Şu iki madda. Ondan soň ýene bir madda, üýtgedilmeýän madda, güýçleriň aýrymçylygy, üçe bölünmesi. Ýerine ýetirji, kanun çykarjy. Kanun çykarjy, ýerine ýetirji, soň kaziýet. Kanun çykarjy mejlis bolýar. Ýerine ýetirji hökümet bolýar. Siziň şu wagt Gurbanuly Berdimuhammedowiňiz hökümet bolar, ýerine ýetirji. Wagtlaýynça şuny aýryşdyryň, ýa-ki döwlet diýip hasap etmäň. Bunu meclis diýip hasap etmäň. Bu halk maslahatynyň başlygy ýene näme özüni o taýdan aýryp bir ýere goýýar, o däl. Ýerine ýetirji. Ýerine ýetirjiler wagtlaýynça gelýändirler. Kanun çykarjylar bir döwletiň sütünüdür. Mukaddesligidir şol toplumyň. Kaziýet hem şeýledir. Olar galyjydyr. Ýerine ýetirjiler geçijidir. 5 ýyllyk, 4 ýyllyk, 3 ýyllyk saýlanar, işini yerine yetirer, yerine yetirilmese wagtyndan öň aýrylar işinden we başgasy geler yerine yetirji bolup. Onuň suratlary, portretleri köçelerde, köşklerde, kitaplarda, meclis binalarında bolmaly däldir. Çünki ol 4 ýyldan soň gidýändir. İşini edip. Oňa öwgüli sözler, el çarpmalar, öňüne iki dyýdynyň satanyň arasynda salam bermeler bolmaly däldir. Meclis tarapyndan alkışlamalar bolmaly däldir. Ol iş edýändir. Aýlynmaly ýa işini edýär. Ýerine ýetirýän, ýa-ki Türkmenistanyň şahser paýy, Berdimuhammedow, Berdimuhammedowyň şahser paýy diýip atlar berýärler-de. Bu atlar eýem bir zadyň şu guruluşyň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýalandygyny, bar ýala gedip görkezilýändigini subutnamasynda näme üçin şahser paýy? Bu näme şamy?
ya da arka dağılmadan sowwady, oň nädip sowwady bolup bilýär. Näde sowgat O bermeli? nädip saňa sowwat döwlet tarapyndan sowwat berilip bilinýär. Döwlet tarapyndan. Hökümet tarapyndan däl. Döwlet tarapyndan at berilip bilinýär. Hökümet tarapyndan däl. Çünki meselen saňa watana bolan söýgüsü diýilen medal Gurbanuly Berdimuhammedow berse, o medalyň diňe Berdimuhammedowyň ba wagtyna ulanyp bilersiň. Berdimuhammedowyň ýerine başga bir gelen wagty seni ýa watana söýýän adam dälsiň, sen ýoksuň. Ýok, Çünki ol Berdimuhammedow döwlet de, ol sana döwlet beren o. döwlet tawşa da şo taýyny aýtdy. Döwlet Berdimuhammedow bermeli, berip bilme mümkinçiligi barmy? Ene döwletiň berip bilme mümkinçiligi ýok. Şu wagt bizine halkymyzdan buňa kaýylanyny kabullandylar. Hökümeti döwlet diýip anandyrdylar bide. Biz şunu açıklanması gerekli, yani iyleştirmeden düşünmesi gerekli. Hökümet döwlet däldir. Hökümet dine konstitusiýanyň birinji başynda da geçýändir. Şol ilki bilen kanun çykarsy diýilýändir. Birinjisi mejlisdir. Bu döwletiň nemesidir. Şahatydyr. Yerine ýetirji. Ondan soňra bu hökümetdir, yerine ýetirýändir. Ondan soň kaziýet bardyr. Denetleýändir ähli zady, kanunlary hemmesini. Ondan başga da nemeler kän, meselen saýlaw komissiýalary erkin işlemeli, konstitusiýon sud bolmaly, zatlaryň hiç biri ýok. Çünki näme üçin biz hökümeti döwlet diýip algyladyk we döwletiň ýerine hökümeti tutýarys. Ve şulary öňe çykarýarys, şulary ýurdun baş edip hasap edýär, ýa-ni millet bolup, halk bolup. Bu ýalňyşdyr. Bu da näme demeli söhbet, ýani biz bilgisiz, bilimsiz ýetişdirilýär bide. Bütün halky bilgisiz ýetişdirilýär. Bolmasa görünürde görünür. Bu prezident ady üstüne prezident saýlanyp gelýär. Döwlet 100 ýyllap ýaşamaly, belki de düýbüni temelini berk tutoňda 200 ýyl, 300, 500 ýyllap ýaşar. Döwlet çünkü bu temelini tutduğun zaman bunu hökümetler ýa-ni yerine ýetirjiler buna täsir ýetirip bilmeliler. Nähili ýagdaýda bular täsirini ýetirýärler? Senin bilimini, bilim sistemiňi çöküren ýagdaýlarynda döwlet hökümetiň eline geçer. Ýa-ni 3 şaha bir adamyň eline geçen wagtynda döwlet hökümetiň eline geçer. Saýlaw komissiýasy ýykylan wagtynda, ýa-ni Murat Garry diýilýän ýaly bir haramzadalaryň eline geçen ýagdaýynda döwlet bir adamyň eline geçip biler. Konstitusiýon sudyň ýok bolan ýagdaýynda bunyň üçin ýa-ni taganlyrda hally ýaly, iqlim ýaly bulary denetläp biljek jurist adamlar öldüren ýagdaýymyzda döwlet bir adamyň eline geçip biler. Biz bunu etdik taryhymyzda. Biz 5 milyon halk bolup taganlyrda halyň ölümine göz ýumdyk. Iqlim ýallaryň ölümine göz ýumdyk. Ondan başga da bir giden adamlaryň ölümüne ýa-da ýurtdan çykyp gitmesine göz ýumdyk. Ve gelip ýeten ýerimiz şu. Şaher paýyna gelip ýetdik. Şah sowwadyna. Näme diýmek bolýar? Bütün Türkmenistanyň bir adamyň eline geçeninde bu adam kim? Bu adam kimiň elinde? Bu taýda da soraw bar. Bu adam Putiniň elinde. Diýmek Türkmenistan bir adamyň eline geçen bolsa, ol adamyň Putiniň elinde, Putin ýa-ni Kremle hyzmat edýän bolsa, Türkmenistan dogrulygyna Kremliň elinde. Bu biz aýtyp gelýär, göňden bäri. Öňden bäri aýtyp gelýär. Ýene de bir gelek gaýtalýas onu. Buna düşünün illeşde. Ýöne köýje zat ýalydyr göräýmä. Ay bize näme kimiň elinde bolsa şo bolsun, mene maşgala, milyan çaga, milyan gadancı, milyan diýeniň bilen bolan o. Mümkin däl. Çünki biz ine şeýle ýagdaýda bolup biler söhbet bu. Gadymy döwürde çarwa zamanlar bolýar, ene çarwaçylyk malyny o ýaýladan eýleki ýaýla alyp göçürýärsiň. O sen ýagny bir 30-40 sanak öýlü ýa-da 5-10 öýlü bolup her ýerde ýaşap ýörsiň. Her öýüň bir aksakal ýaşulysy bar, şonuň aýdan diýen bilen geçip ýörsiň. Bolýar, ýöne şu wagt bolanok, biz şu wagt oturumly ýaşaýarys. Biz ekinçilige geçilen, ýagny oturumly bir topluma geçdik, çarwaçylykda däl, çarwa akylymyzdan çykmamyz gerek. Oturumly toplum, oturumly toplumlarda
kanun, konstitusiya önemlidir bolmasy zerurdur. Ve bunu işlediyen diňe konstitusiýady kitanyň bolmasy yeterlik däl. Bu kitaby okap bilýän, düşünüp bilýän, ýerine ýetirip bilýän kadrlaryň bolmasy gereklidir. Bu kadrlary biz hemmetiniň ölümüne gözümüzi yumsak, şahser paýyna gelip ýeteriz. Ve gelip ýetdik endi. Şahs ogadyn ol. Biz şamy konstitusiýada Türkmenistan bir sultanlyk diýip ýazylanmy? Konstitusiýanyň 1-nji maddasynda ýazylan. Türkmenistan kanuny, dünýäwi demokratik döwlet. Bu ýerde saýlawlar gönüden halk tarapyndan amala aşyrylýar. Prezident 5 ýyllyk möhlet bilen saýlanylyp gelinýär diýip ýazylan. Şeýlemi şu Türkmenistan? Ve buna biz göz yumýarys. Bahanamyzam şu. Bizim söz nemämizi elimizden aldylar diýäris. Söz hakymyzy, söz azatlygymyzy elimizden aldy diýäris. Bu da bir ýalan. Hiç kim senin geplemeňi elinden alanok alyp bilmez. Senin dilini kesmeseler, agzyny çatmasalar. Hiç kim elinden alyp bilmez. Bu senin doğal hakyň. Sen gürläp bilýärsin. Birine söýüş bilýärsin ya. Ya da başka bir zat diýip bilýärmi? Başgalaryň arasynda gepläp bilýärsin. Diýmek alınmandyr, gepleýän ekeniň hälen bar eken dili. Onu näme üçin esasy Türkmenistandaky ýaşaýan yalandanlygy hakynda aýdawdy. Bu insanlyk daşy bir zat bolýar sökül. Bahana ýagny hemmejesi bahana. Biz 5 milyon, meclisde 125 tane satlyk deputat var. Arburwanyň bilen Serdaram Goşortyň 127 sanak bolar. Awa. 127 sanak adam 5 milyon halkyň ýanyna näme bolýar? Bizim karar vermek şolu. Milli Halat Etiş Komiteti şulardan ruhsadan ortağa çykdy. Şu yalanlar göründüğü üçin ve bir tarafta da hakyky durmuşy göründüğü üçin ortağa çykýar. Ve problemalaryň ortada barlygyny çözülmese has erwede gitjekdiň göründüğü üçin Milli Halat Etiş Komiteti ortağa çykýar. Bilmesek şeýle ýeňiş şu taýdan bir ileşlerimiz komentar ýazdyr. Sonra olara jogap berjek adam barmy diýe. Bir bilersiňiz, ýani provokasiýa üçin sonra ýazsaňyz ýa provokasiýa etjek bolsaňyz görýärsiňiz onu aýdaly berdi. Adam bolup gelseňiz, halk bolup gelseňiz ondan soraňyza jogap berdiler elbetde. Şu taýda Kadir diýen bir ileşimiz ýazypdyrda kanun ekrana getiril burmun kanun çykarjy guruluşlar diye. Aý sebepler bilen burmun ekrana getireli. Kanun çykarjy guruluşlar haýsy sebepler bilen kanun çykaryp biler. Meselem halkyň bir islegi garşylanyp çykarylýarmy diye. Bu soru beripdir biz Kadir diýen ileşimiz. Kanun çykarjy guruluşlar haýsy sebepler bilen kanun çykaryp biler diye. Kanun çykarjy guruluş ýa-ki meclis döwletiň ýokary mukaddes guruluşydyr, mukaddes hasaplanýar. Döwleti idare edýän, döwlet şeklinde düzýän şu guruluş meclisdir. Guruluş. Meclis kanun çykaran wagty ýa kanun çykarmany isleg bildiren wagty diňe döwletiň bähwidi üçin, halkyň bähwidi üçin isleg bildirýän döwleti aňyrlary dowam etdirmek üçin has ýokary öz bähwidi üçin, halkyň bähwidi üçin kanun çykaryp bilýändir. Kanun çykarjy organlar. Ol bir adamyň bähwidi üçin ýa bir toparyň bähwidi üçin kanun çykaryp bilmek olar ýalyk näme bolýan däl. Meclis diýmek deňdir döwlet diýmekdir ýa-da öz başda işleýän bir guruluşdur meclis. Öýdem döwletiň iň ýokary guruluşy, mukaddes guruluşydyr öýdem. Konstitusiýa bagly işleýän bir guruluşdur meclis. Ol häzirki wagtda Gurbanguly ýalyk öz şu wagtky geçişi hökümetiň öz bähwitine kanun çykaryp ýa oňa ýetgeşmeler girişi ýalyk olar ýalyk neme edýän etip bilmem nemesi ýokdur potensiýaly. Bu meclis diýen neme guruluşy. Häzirki wagtda biz şundan mysalar bermeliýiz.
Yani meclisin yalanlığını sudet berip otursa yalan meclis, düýgünden yalan. O bar bolup görkezmeleri, olar görüp gösteriş üçin, taşary döwletlerin ünsüne çekmek üçin bir nemedir, döredülen bir guruluşdur, bir şu wagtky Ine ekranlarda şol. görýändir. Ha, o şol. Ine bularny kanunlary üýtgeşmeler girmek, ya ýene şoň meňzeş täze kanunlary, kararlary kabul etmek diýilen nemeler geçýärdi bular. Watan satan habarlaryny görýän bolsaň. Yani nädip birazdan bir günüň içinde birazdan üýtgeşmeler girdip, birazdan ses berip bilýärler. Bir günüň içinde Türkmenistanyň kanunlaryna. O üstüne çekeleşip, üstüne dartgınlyk ýagdaýda gürleşilip üýtgeşmeler girdilýär däm o neme kanunlar ýa konstitusiýa üýtgeşme girdiljek bolsa, kanunlara da üýtgeşme girdiljek bolsa. Halka bilgi berip, halk bilen ýüzleşdirip, öňünden halky bilgilendirip, medialarda, gazet jurnallarda çap edip, şular ýaly ediljekdigini öňünden aýdyp, halky bilgilendirip edersiňiz. Türkmenistanda konstitusiýany denetleýän, ýa sen dogry aýdyp geçdiň, denetleýän guruluşlar bolmaly. Denetleýän ýa şuňa düşündiriş berip, şoňa üstüne iş alyp baryp oturan guruluşlar bolmaly we şahsiýetler hem bolmaly. Konstitusiýany düşündirýän Kanunları denetlemeliler. kanunlar denetlemeli o. Bu halka öwredýän, ýa Türkmenistanyň häzirki wagtda orta mekteplerde näme hukuk, näme şol orta mekteplerde bir ders bar. Ýardyma düşünokda şu wada ýardymda däl. Umuman hukuk dersimi näme şolar ýaly bir ders bar. Ýöne o taýda Türkmenistanyň nemelerini, konstitusiýasyny ýa kanunlaryny tarapdan bilgi berýän bir ders derler Türkmenistanyň orta mekteplerine okudylýan neme. Universitetlerine de okudylýan nemeler şon ýaly. Hukuk fakulteti bar ýeňiş. Ne ýanky şu wagtky mejlisiň başlygy Gulmanowa, Dünýä Gözül Gulmanowa hukuk fakultetini utaran. Türkmenistanyň hukuk fakultetini 2006-njy ýylda. Onu şu nähilek ýagdaýda özüni gelişdirenler, özüni kämilleşdirenler öýdýän şu ekranda görýän Dünýä Gözül Gulmanowa. Ýeňişden gitdiň? Ýa, ýeňişiň iş çykdy öýdýän watandaşlar. Diýjek bolýanym, kardeşler, watandaşlar, Türkmenistanyň içindäki häzirki alınıp barylyp oturan siýasat ýa görüp oturan nämämiz hemmesi ýalan. Şularyň hemmesi diňe halka garşy işleýär häzirki wagtda. O halka garşy işleýände özüňizem görüp oturýarsyňyz. Ony üýtgeşik göz bilen seretmek hemmesi ýok. Ýa-ni näme diýen? Aňarsyny görjek bolsaň üýtgeşik göz bilen seretmek hökman däl diýjek bolýan. Sägel nemesen görnüp oturýar. Şeyler kardeşler, komentar ýazýanlara seredýän hemmäňize berdi. Pikir bäsleşigi edip bolanokmy çekeleşik netijesinde hakykaty ýüze çykaryp bolýar diýe. Baş üstüne ýazyp bilersiňiz kardeşler, watandaşlar. Belki sizinki ýalňyş bolup biler, belki olarynky her kim öz platformasynda çykyş edilmeli netijesinde halk sergezdan bolýar. Hani elimizde nemeler var, çykyş edip bilersiňiz elbetde. Watan hemmämiňki bir adamynky däl. Ya telefon nomerler var, istenip birine jan etip pikir aşyp bilersiňiz. Şu ekranlarymyzda ýa şu videolaryň aşagyna telefon nomerlerimizni goýýar. Şu ýerden jan etip gürleşip bilersiňiz. Pikir alşyp etjek bolsaňyz. Ya şu ýerde öz nemäňizi, pikiriňizi ýazyp geçiň. Birkaç şeyler ýeňiş üýtgeşik soralar häzirki wagtda. Şu meclisin nemeden kanunları var da kanunları üýtgeşme girdiýär diýär. Şu taýda sorag beripdirler-de halk bähriji üçin. Aşgabatda ak maşin sürmeli. Halk bährijimi şo? Ýa-ki Türkmenistan boýunça gara maşin gadagan. Bütün Türkmenistanlılara gara maşin gadagan. Halk bährijimi. Ýa-da beýleki velayetlerden Aşgabatyň içine girmek gadagan diýilen kanuny. Beýleki velayetleriň adamdan. Böyle maşinleri, ulaglar bilen Aşgabatyň içine girmesi gadagan.
Halk bählikli mi? Bunu da meclis alýar. Ya şeýle bir kanun barmy Türkmenistanda? Akmaşyň ula kanun ýok, buyruk bar ýeňiş. Şo teýşe ýerine Buyur, aýdyp geç. hawa de şol ana şu taýny ýaman gowaýtdyň ile biz sol tanlyga geçilýär, ýöne tek ady goýlanok diýärse, Türkmenistanyň prezidentiniň fermany dik diýendir. Islenlik bir nemede. Fermany. Ferman kimin bolýar? Ferman paşalaryň bolýandyr. Sol tanlaryň bolýandyr. Ya da şah sowwady, şah serpaý. Buňa şu wagt alışdyrýarlar, ýuwaş-ýuwaşdan alışarsyňyz. Illeşler, biraz sabr etsek, alışarız. Sağlık bolsa doğrular. Hawa sağlyk Evet, bolsa işte aşarlar, ýa-ni soňundan bak, baş öwrenişleri ýa-ni közençli günleri ýaşaman dowam etdirerler. yok aşağı kaçış şiddetli bolýar diýärde, aşağı kaçmak şiddetlidir. Yani Cumhuriyetten saltanatlyga kaçmaklyk gaty erwet şiddetli bolýandyr. Edil bir 20 taşly zaýdan aşağı kaçan ýaly pikir edip göräýin. Nähilleki çalt tiýlikde gaçýarsyň hemde ýere düşende nähilleki bolýarsyň. Bu da şolar ýaly biz Cumhuriyetten saltanatlyga dogry düşüp barýarys. O wada şu wagt. Beýnazap dejeýle ýeňşi ütköşük soragy ýok berdi. Udawa çekdirmen tamam bu tawam bilen şöýerdi. Bolýar tamamlap bilersiz. Hawa ne illeşler bu öňümüzdäki 5-nji güni ýene bizim meclisimiz tarapyndan bir canly ýaýyn bolup ýygnak geçiriler. Ýani şuňky görýän meclisiň Türkmenistandaky biz allap gören meclisimizin meclislerinin hiç bir derde yaramayandygyny tersine Türkmen halkynyň başyna gününden agyr problemalary getirýändigini we o problemalary çözmedikçe de hasan beter ermetleşýändigini aýdyp bereriz hemde ondan soňra da göreriz ýani eger illeşlerimiz nähilleki garşylaýar. Biz bular etmese biz etmeli bolýar. Ýani meclis edenok Hani bir doğru, garaşyp durmana ýagdaýymyz ýokdur. Çünki 125 tane adama 5 milyonyň ykbalyny berip bilmeýäris. Biz entek edil ahlakly türkmenler bunu berip bilmez. Ahlakly adamlar, ahlaky bar bolan adamlar, ýani illeşlerimizden 125 tane adama bütün 5 milyonu ýa-da çağaçyklarymyzy, nesillerimizi, genede doljoklarymyzy, ykbalyny, hemde ýerasty, ýerüstü baýlyklarymyzy bulara tawşyryp bilmeriz. Bular etmese eden tapylar. Şonu aýdaly. Etjek tapylar. Buýur bary bir şu ýagdaýdan çykmaly. Beýtmel çykmaly. Bunsuz ýaşap Hawa, bolar. biz bulara Var. Netijesi var buların. Netijesi Hawa. häzir görüp oturýar, netijesi ýok. Görýärler ýöne bu doğal netijesine düşmedi intek. Hawa. Yani doğal netijesine düşmedi. Ýöne biz bir ay möhlet berdik ýa şu ýerine aýdyk geç Türkmenistanyň şu wagtky meclisine. Bir ay möhlet berdik. Näme möhlet? Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan gelip kärýär 7 milyard Amerikan dollar Türkmenistanyň häkimet tarapyndan gelip kärýär maşgalasyna berilmegi hakynda karary Türkmenistanyň meclisi çözmeli buňa. Çözüm berýär. Ýa hökman şoňa astaka uratmaly ýani Türkmenistanyň şu wagtky koşadyrna içindäki häkimetini. Şoňa bir ay möhlet berdik. Bir ay dolýar 5-nji gün öňümizde aýyň 5-ine. Bir aýyň dowamyna ses çykmady. Diýmek Türkmenistanyň häzirki meclisi bu meseleni çözüp bilmeýän bolsa, häzir Türkmenistanyň gurji meclisi çözmeli. Hökman çözmeli. Ama şu ýagdaýda Hemmäňizem şoňa nemetýäs, kardeşler, watandaşlar, görjüler. Gatnaşmaly. Häzirden çağırış edýäsýeli. Näme getirdiler da bunu Türkmenistan ýurduny ýani döwleti diýip aýtmaly, döwlet o ýerde ýok.
bolmagy. Türkmenistan ýurduny Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde maskara edilen bir nemesi bar. Ýani şo geldi käri de on Türkmenistanyň hökümetinden bolsun döwletinden umumyň şol Türkmenistandan almaly bolan 7 milliard dollary ýani olary jenaýatçy edip çykaranlyk üçin bir adamyň bir şahsiýetiň malyna çökenlik üçin bir şahsiýete tökme atyp türmäge basanlyk üçin we maddi hem-de manawy çeken ziýanlaryň özüni dolmak üçin şolar sebäpli dolmasy üçin 7 milliard dollar berilmeli edilýär. Bu da hem Türkmenistan ýurdunyň adyny garalaýar. Türkmenistan ýurdu şolar ýaly eken, bir adamynyň malynyň üstüne çökülýän bir ýurt eken diýär. Türkmenistan ýurdu diýär, üstündäki iktidarlary tarapyndan bir adamyň üstüne tökmet atylyp türmäge basylýan bir ýurt diýär. Ne, şo tarapyny garalady. Bunu da meclisiň çözmesi üçin, şunu aklamasy üçin ýa-ni meclisiň Türkmenistanyň ýurduny, Türkmen ýurduny, Türkmen topragyny Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde aklap bilmeleri üçin biz beýle bir ýurt däl, biz göremdokdyk. Ene biz şunu sebäpkär bolan adamlara üstünden iş açdyk, işinden uzaklaşdyrdyk diýmeleri üçin bir ay möhlet berdik ýöne. Türkmenistanyň meclisi şu wagt Gurbanuly Berdimuhammedowyň ellerine tıkır işläpdi. İşlemesini dowam etsinler. Ýa, meclis çözüp bilmeýän bolsa gurç meclis çözýär. Onu ýa ýokmy? Yasama meclis çözüp bilmeýän bolsa, ýalan meclis çözmeýän bolsa çözjek gurucu meclis bar illeşler. Ýene garatlar diýär. Olýar jemläýeli söhbet onda. Jemlemäk şatlyk Mukrif diýen bir illeşimiz kızatlar ýazýar kommentariýlarda da ýani aktivistler diye. Beýle aktivistler bilen görünдөş bolsaňyz belki netijeli iş bolar diye. Biz Gurç Meclisiň adyndan ýa Gurç Meclisde karar kabul etdik. Pokatýan aktivistler bilen birlikde iş salışmars ýa iş alyp barmars diýip. Olar beýle aktivistler aýdyp bereýin men birazajyk söhbet. Ýok, ony aýtdy. Ne käl ortaç kıldı. Neme däl iş. Birleşmäliň ýene näme? Indi sizin aktivist diýen adamlaryňyz şu wagt näme diýerler bilýärmi? Türkmenistany aparsyn ardanlajakmyşyn diýerler. Ene şularyň aýdýan nemesi bar. Her wagtda temamyz ýeňiş ýöne bolan düşünüp näme şey. Ýok, temamyz da illeşimiň bizim temamyz näme de sorawlar da sorawy bolsa jogabyny bereli. Aktivistler diýerleriňiz, aktivistler şu wagt Türkmenistanyň problemasy banan bilen apalsyn diýip pikir edýärler. Türkmenistana banan apalsyn ardanlajakmyşyny Serdar Berdimuhammedow sawursun diýerler sizin aktivistleriniz. Bizi beýle däl, biz halkyň problemasynyň banan bilen apalsyn däldigini gaty gowy bilýäris. Şonuň üçin aktivistler bilen birleşmäň biz olary garşylygymyz da ýok, ýani ýamanlygymyz da ýok, garşylygymyz da hiç ýani işimiz ýok. Kapymyz açyk isleýän wagtlar gelip biler. Kapymyz da açyk. Gelip gürleşýän bilerler. Olar bilen kişiligi boýunça da hiç bir men öz şahsym tarapyndan işim ýok, ýani çykýandyr oglanlar, kändir her kim gurrun edýär, gurrunlar aýdýarlar. İşimiz ýok. Ýöne şunu aýtmak isleýär. Gurucu meclis Türkmenistanyň problemasynyň banan bilen apalsyn däldigini gaty gowy bilýär. Halkyň problemasy bu däl. Halkyň başga has uly meseleleri bar. Ýani banan bilen apalsyn çok bar bolup bilermi öňümizde? Häzir ýyl bayramçylygy ýetip gelýärdi. O da 5 kilo alsaňyz näme bayramçylygy soňra ondan soňra näme bolýar, söhbet şuňa geçmesek, illeşler. Vatandaşlar illeşlerim bilen. Gatnaşanlara sag bolun.